Näwelli uçýan jisimler NLO olar barmy ýa-da ýokmy? Näwelli uçýan jisimler baradaky täze resmi namalar çap edilip başlandy. Munyň üçin Pentagonyň resmi web sahypasyna ýörüýte bölmem açyldy. Bu işe ilkinji başlangyjy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump beripdi. X sosial ulgamyna bu resmi namalaryň ýygyderli ýagdaýda çap ediljekdigi barada habar berildi. Bu işleri Aqtam Milli Aňto Gullugynyň direktori Energetika Ministerligi NASA gatnaşýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresi 2022-nji ýylda NLO baradaky maglumatlary gilliňlikden çykarmak boýunça ýörüýte ofis döretdi. Onuň 2024-nji ýyldaky ilkinji teljermesine görä 104 täze hadisa hasaba alınıpdyr. Emma Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň hökümetiniň näwelli uçýan jisimleri tasdiklaýanlygy barada hiç ýyly suwtnama tapylmandyr. Ine bulam iň soňky maglumat. Arhivde Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna näwelli uçýan asman jisimleri bilen baglanşykly onlarça surat, resmi nama we video görkezildi. Bu wagtda siz nähil pikirde pikirleňizi biziň bilen tesirlerde paýlaşyň.